وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Pes Rum'un galip gelmegi Hudaýyň eden wädesidir. Allah tebarek we taala öz wädesini halaf etmez. Walakin adamlaryň köpüsi zat bilmezler. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Olar dünýä diýriliginiň zahiryny bilerler. Oşolar ahiratdan gafil we bihabardyrlar. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Aya olar öz ýanlaryna fikretmeýärlermi ki Allah tebarek we taala asmanlaryny we ýerini we asman bilen ýeriň arasyndäki zatlary hak bilen we bir muayyan bolan muddatda çelli halk edenligini we tahqiq adamlaryň köpüsi özleriniň perwerdigaryna mulagat etjeklerini inkar etýändirler. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Aya şolar yer ýüzünde seyretmedilermi? Pes görteler ne tariqa bolupdyr? Olardan olalkylaryň agabatlary. Olar kuwwatda bulardan artykdylar. We şolar ýerini ziraat üçin agdarýardylar. O ýeri abad etýärdiler, bularyň abad etişinden artykrak. We şolarga özleriniň rasullary hujjat bilen, mojezeler bilen geldiler. Pes Allah tebarek we taala şolara zulmetýän bolmady, walakin şolar özlerine zulmetdiler. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Ondan soň teleke işetýänleriň agabatlary yaman boldy. Hudaýyň ayatlaryna ýalana nisbet bermekleri sebäpli we Hudaýyň ayatlaryny masgara etmekleri sebäpli. Allahu yebda'ul halqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Allah tebarek we taala ibtidada dünýäde insany bir gatry suwdan halq etdi. Ölenden soň ýene dirildi, gabrdan turdar. Ondan soň sizi Hudaýyň hesap meýdanyna eltiler. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُبْلِسُ الْمُجْرِمُونَ. Ve kıyamet qaýym bolan gününde günähkärler keplemäge we uzr qymaga zat tapmany saket galarlar. وَلَمْ يَكُنْ لَهُم مِّن شُرَكَائِهِمْ شُفَعَاءُ وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ. Oşalar üçin özleriniň şerik eden zatlaryndan şefaat etýän bolmaz. Oşalar özleriniň şerik eden zatlaryny da kafir bolup inkar ederler. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ. Ve kıyamet qaýym bolan gününde adamlar ferqe bolarlar. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ.
Pes ol tora adamlar ike iman getirip salih amallarını kesbedipdiler. Pes şolar cennette